hükümet işgärleri ediyorlar. Nähil hükümet işgärleri mahkama şeýle yerlere yetim çağalary goýarlar. Kanyşa olaryň nemesi yok, zaty yok, ana şalabaltyk Şyhuýew diýen haramzady. Mankurt ediyorlar şeýle nemelerden. Ne iyili var, ne enesi var, ne atasy var, ne zaty var. Söýgü görmedik. Ruh tarapdan pes bolup çykýarlar. Näme üçin? Sebäbi siz şo zatlary spesialny ýuwaş-ýuwaşdan şol yetim çağalardan robot düzýäňiz, mankurt düzýäňiz. Ýa-da ne şu alamal ýaly pidarazlardan. Şeýle haramlary tapýaňyzda, göt beren gutoran haramlary. Şolary ulanyp halky ýakýaňyz. Halky ýakyp oturan ana şo haramzady, şolam häli jogaba çekiler. Oňa suwut wapşe kän. Ýöne şoňa ýygnalan suwut imенно hökmede garşy suwut. Потому что просто так edip oturanag. Mahkama haramzadylar, siňem arhivlaryňyz arkaýyn tapylar. Nemede oturmaň ony. Ýygnap otyrs biz hemme zady. Bize iyi berip otyrlar bir topar zatlary. Özümüz hem ýygnap otyrs, bize iyi bermem otyrlar. Suwutlar uje kän. Özüňiz hem goýup otyrsyňyz bu suwutlary. Bilmäni. Mine şu yetim çağalary siz ulanyp, mahkama zatlary, organlara zatlary iyi berip, soňam olar yetim öýüne gynalyp, zorlanyp, zat bolup, mahkama işlerine, organ işlerine şu özüne edilen zatlary başgalar edýärler. Ondan hem beter edýärler. Şeýdibem ýurdumyz dagy. Şeýdibem ýurdumyz halkymyz uje hapalanyp başly. Şeýle zatlaryň üstünden tohumyň edip oturan işleri şu. Haramzadylar. Tohum mahkama, slaviklar, güç toparlary. Siz haramzadasiz. Sizin her gaýsyňyzyň bir-birden tapyp asarys. Asmaly ýeriňizden. Wagt az galdy, wagt az galdy. Görüp oturum. Ne ýazyp otyr? Ýeke diýişiňizi sogurar halk diýip ýazyp otyr. Şeý diýip aýtjamän diýe. Ene aktivistleriň uje atgyny şörüne ýetdi uje. Siz üçin belki amatlydyr bu ugam diýe. Halky gemirip iýmäne, ogurlyk üstünden ogurlyk etmäne, veli süýji iýmäniň ajy gägirmesi bar. Dogrymy?